Teatr bu artistler tarapından hakyky ýa-da hyýal wakalaryň belli bir ýerde köplenç sahnada tomoşaçylar üçin gurnalýan ajaýyp sanatdyr. Teatr sanatynyň taryhy kökü milatdan öňkü 534-nji ýylda Gadymy Gresiýada döräpdir. Iň gadymy sanatlaryň biri bolan teatr sanaty köpçüligiň ajaýyp güýmenjesi bayramçylyk sahnalary hökmünde peýda bolupdyr. Ilkinji teatr çykyşlary beýik dini bayramçylyklaryna bagyşlan sahnalaşdyrylypdyr. Milatdan öňkü 5-nji asyrda Gresiýanyň paýtagty Afinada teatr çykyşlary dini bayramçylyklaryň aýrylmaz bölegi bolupdyr. Afina teatrnyň az san tomoşaçylar üçin höwesçiň çykyş hökmüne başlandygyny aýdyp bilersiz. Ilk başlarda teatrlarda diňe tragediýa oýunlary sahnalaşdyrylypdyr. Komediýa janrynda sahnalar soň-soňlary ýüze çykyp başlapdyr. Şeýlelikde diňe iki sany, ýagny tragediýa we komediýa janrly oýunlar oýnalypdyr. Şol döwürlerde adatça sahna oýunlary diňe bir ýerlik, ýagny gaýtaranmadan görkezilipdir. Şeýle hem ilkinji dramaturglar diňe bir sahna oýunyny ýazman, eýsem sahnada hem oýnapdyrlar. Elbetde olar gaty zehini adamlar bolupdyr. Gadymy Gresiýanyň teatrlarynyň üçegi bolmandyr. Şeýle hem gadymy teatrlar ägirt uly bolup, olara takminan 17.000-den 44.000-a çenli adam salypdyr. Hökümet garip raýatlary hem teatra baryp tomoşa etmekleri üçin mümkinçilik töredipdir. Garipleri hökümet tarapyndan teatra bir ýerlik baryp tomoşa etmekleri üçin pul berilipdir. Soň-soňlar 3 ýerlik barmak mümkinçiligini hem beripdirler. Gyzykly hakykatlaryň biri hem teatr sanaty milatdan öňkü 179-njy ýylda Gadymy Rim imperiýasyna gelipdir. Rimliler realizmiň muştaklary bolanlyklar sebäpli olar üçin sahnada görkezilýän oýunlar ýüz göterim ynandyrjy bolmaly bolupdyr. Şeýlelikde artistler ýerine ýetirýän keşipleriniň ynandyrjy bolmagy üçin ölmegi hem kabul etmeli bolupdyrlar. Gadymy teatrlaryň häzirkilerden iň uly aýratynlyklary artistler sahnadaky keşiplerini öz ýüz mimikalarynyň kömegi bilen ýerine ýetirmändirler. Olar dürli üýtgeşik maskalar takypdyrlar. Aktyorlaryň hereketlerine we geyimlerine has köp üns beripdirler. Aýallaryň keşiplerini hem erkek adamlar ýerine ýetiripdirler. Şeýle hem erwet we gowy gahrman diýen bölünme bolmandyr. Şol wagtda gurnalýan çykyşlaryň gürkünç bolmagy esasat bolman, olar tomoşaça sapyk berjek oýunlar bolmaly bolupdyr. Esasan hem rewaýatlar sahnalaşdyrylypdyr. Jemgyýetiň arasynda artistlaryň orny ýokarlanypdyr we olar salgytdan boşadylypdyr. Fonogramma. Gadymy Rim dramaturgy Livy Andronok fonogrammanyň atasy hökmünde tanalypdyr. Haçan ol käbir sebäplere görä sesini ýitirenine özüniň ýerine gürlär ýaly oglan tapypdyr we sahna çykypdyr. Şeýlelikde fonogramma emele gelipdir. Teatr dünýäsinde gurjoklar. Gurjok teatrnyň taryhy Misirde değişdi bolup, ilkinji gurjok bolan Asiris Hudaýynyň Misirliler däp desurly çykyşlaryny ulanypdyrlar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň bolsa, ilkinji gurjok teatry Çörek we gurjok adly çykyşy bilen 1962-nji ýylda işläp başlaýar. Bu çykyş ullakan gurjoklaryň hereket etmegi we giýerlerinde tagamyň çöregiň hödür edilmegi bilen tapawutlanypdyr. 2005-nji ýylda Türkmenistan döwletimiziň Aşgabat şäherine hem Türkmen döwlet gurjok teatry açyldy. Bu gurjok teatrnyň zallaryna 200 we 300 adamlyk orunlar bar. Şeýle hem onda 40-a ýakyn gurjokly oýunlar sahnalanmakdadyr. Russiýada hem teatr uly sanaty urulypdyr. 1702-nji ýylda köpçüligi niýetlenen teatr urulypdyr. Onun binasyna komediýa we adathanasy diýilipdir. 1756-njy ýylyň 30-njy awgustynda Russiýada teatry sanat hökmünde başlatmaga ruhsat berilipdir we imperatorskiy teatr açylypdyr. Şol sene Sankt-Peterburgda Aleksandrskiy teatrnyň hem gurulany güni. Bu waka Yelizaveta Petrovnanyň döwründe bolup geçipdir. Şol ýyldan bäri sahnada çykyş edýän keşiplerdiň bir erkekler däl, eýsem aýallar hem ýerine ýetirip başlapdyrlar. Yekaterina II teatra uly ähmiýet beripdir we bu puwdagy ösürmek üçin köp pul sarp edipdir. 1800-nji ýyllarda Russiýanyň teatrlaryna hemme tomoşaçylar oturman, iň soňky hatyrlary aýag üstünde duran tomoşaçylar eýeläpdir. Elbetde indi teatr öňküler ýaly erkekleriň ýoluň ugruna aýdym aýtmaklary bilen çäklenmän, jemgyýet üçin din jaryş usuly, medeni aň bilen mekan hökmüne ýokary sanaty uruly. Teatrın ösüş prosesi şu güne çenli hem dowam edip gelýär. Häzirki döwürde döwrewap tehnologiýanyň kömegi bilen teatr sahnalary has hem özüne çekici bolup başlady. Şeýle hem sahna oýunlarynyňky ýerine ýetirilmeli türlü pursatlary aňsatlaşdyrdy. Öňkülerden tapawutlykda
Häzirki wagtda tomoşaçylaryň ünsini çekmek üçin teatrlarda ışıklandyrış, ses ulgamlary, 3D çap etiş ulgamlary we mikrofonlar ýaly köp sany tehnologiýalardan peýdalanylýar. Öňler sahnada uçýan ýaly etip görkezjek bolanlaryna ekran ulanan bolsalar, inni ýörüýte sahna liftleri bar. Işıklandyrış ulgamlary bolmasaň çykyşlary günnizlikde, gün batmazyndan ozal gurnapdyrlar. Ýene-de bir bellep geçmeli zadymyz, Gurjak teatryndaky gurjaklary ozalary adamlar dolandyrýan bolsa, häzir mehanika enjamlar tarapyndan dolandyrylýar. Şonuň üçin bu gurjaklary robot gurjaklar diýilýär.